Yaşas Salam mehmanda bollar. Prema Giýitçä edi dilleşler. Öňüňize bereket, ömrüňize bereket. Türkmenim kanalynyň nowatdaky gün ýaýlymyna başlaýar mehmanda bollar. Bugün gün ýaýlymyda biziň bilen bile tejribeli grajdan aktivisti Türkmenistanda grajdanlyk aktivistik işlerine başlan şeýlede köp ýyllap Azatlyk radiosynyň habarçysy bolup işlen Rozoway şeýlede häzirki Türkmenistanyň 3-nji diktatory Serdar Süplüň ýanyna işlek gaýdan. Bir ýyl nurşap Serdaryň jenayatlaryny bütün dünýä jar etmek bilen meşgul. Risk. Rozoway Risk. Hoş geldiňiz gün ýaýlyma. hoş gördük devlet. Risk sesiň çykýarmy? Risk. Sesiň dagyň çykýarmy? Normalmy? Ýa-da risk gitdimi näme boldy? İnternette bir näsazlyk bardyr ötdenäze. Mehman onlar şuňky biziň temamyz Türkiýe wizesi sokuşluk biznesi. Şu gönümel ady şuňky biziň gün ýaýlymyzyň. Inni bilşiňiz ýaly daşary ýurtlardaky Türkmenistanly watandaşlarymyzyň işleýän bolsun, okaýan bolsun ýa söwdasy üçin türlü sebäplerden gatnaýan esasy ýurdy Türkiýe bolup durýar. Türkiýede de esas köpçülik Türkiýede Türkmenistanlyň. Şoň üçin şu köpçülükden biz nähili peýdalanyp biler. Şundan biz özümize nähili bir girdiýici çeşmesi ýasap biler. Birinji nowatda bärdäki maksat pul. Pul gazanmak. Sebäbi Türkmenistanyň diktatorasy, birinji diktatora, ikinji, üçünji tapawdy ýok. Türkmenistanyň konstitusiýasy korrupsiýa. Şoň üçin bulara pul bersen, bular öz istenlik organyny berýän mahluklar bolar. Şoň üçin birinji bulan niýeti hemme zatdan öňürde hadi käbir aýdýar, aýşy halkyň demokratiýa amtylşyny çäklendirmek üçin olanmaly işiň içinde. Ýöne bular üçin birinji derejede bolan hudaý pul, korrupsiýa. Bulan keramatly mukaddes Kytaby ýörelgesi hemme zat bolan korrupsiýa para bolar. Şoň üçin pul bersen bular etmejek zat. Pul üçin edilli. Gelin şundan bir goýup pul ýazaly. Awa Türkmenistan döwletiniň gaznasy tankrap ýatyr. Awa Hytaýdan ondan mundan bergi edilýär, zat edilýär ýöne olama minni känur uğru ýok. Şoň üçin täze bir biz güzeran çeşmesi döresek dip inha maňa da Türkiýedäki diktatora, olam diktatora edil Türkmenistandaky almasa da başgaça görünüşi. Olaryň bolýa etdiler şeýlelik bilen Türkiýedäki diktator Erdogan 14-nji sentýabrda karara gol çekdi. Türkmenistanyň watandaşlary mundan beýlek Türkiýe geljek bolanyň Türkmenistandaky Türk konsulluğundan viza alyp gelmeli inni. Türkiýe gelenden soň 30 gün arkaýyn vizasiz gezip bilýär, ondan soň resmi proseduralary başlap bilýär diýilen bir öň düzgün wagt. Inni häzir 14-nji sentýabrdan bäri dürlük praktikalar başdan geçirilýär. Şu Türk vizesi bilen maňanşykly. Inni Türkmenistanda talap edilýän Türk vizasyny aljak bir Türkmenistanly watandaş, meselem turistik viza bilen geljek bolsa, Türkiýe bu araçy firmalar zatlaram aýarlygyna gyýgyryp otur. O turistik viza bilen gelmäň eýle beýle. O taýdan geljek adam turist bolup gelmän näme bilen gelsin, nädik gelsin. Şulara alakaly kynçylygy ma watandaşlaryň öňünde bolýar. Turistik viza bilen geljek başga näme bile gelmeli, biznes viza bilen gelmeli.
iş vizası, biznes vizası, kommersiski diýilýär. Kommersiski söwda-satdyk, kommersant ýaly bolup gelmeli. Oňam 1 ýyllyk berýärler, oňam bir topar çykdaýjasy bar. Ýöne iň bärde esasy zat şeýle. Türkmenistandan Türkiýe'ye viza aljak bolup gelen bir adam, iki tane şerti bar. Köp şerti bar. Ýöne adamlar bir hili geňirge diýen, burçoga baýan diýerler. İki tane şerti bar. Ol iki şertin biri kepil. Özüňe bir döwlet işgärini kepil görkezmeli. Döwlet işgärini kepil görkezmeli, her kim hem kepil bolasy gelenok ýa bärde Türkmenistandaky Berdimuhammedowlaryň diktaturasynyň we Türkiýedäki şolar bilen bile biznes edýän wizan üstünden wizany biznesi öwrenýän arasyndaky esasy maksat näme? Watandaşlary ýolmak. İkincisi öz kontrolünde tutmak. Yani kontrollu gullar, hizmetkarlar hükümünde. Şolardan pul kazanmalı, şoların üstünden. Sen kontrolünde olmalı. Gidip başka birinin kontrolüne geçmeliler. Şoları sen kontrol etmeli. Öz malı ýaly, şolar ýaly. Şoň üçin bular dürlü tiltimler oýlap tapýarlar. Olam ýanky kepillik. Indi haýdan bolsa döwletde işleýän bir adamy sen kepil görkezmeli. Türkiýe'ye viza aljak bolsaň. Ya da dil haty almaly. Meselem dil haty ýazan wagtyňam birden men Türkmenistana ýyma dolanmasam inha şu men malym, emlägimi, zadymy döwletiň haýyryna geçirin, döwletiň hasamyna geçirin, konfiskasiýa edin diýen ýaly şolar ýaly batyşlar bar watandaşlar. Watandaşlar erkin daşar ýurda çykyp bilenok bir syýahat gedelenç erkinliğini çäklendirýär, oňdaşyndanam talaýa. Ýagny sen gitsen, men seni talaýyn ýa-da rıçak diýilýär, kontrol rıçagy ýaly, şolar ýaly birini boýnuna goýjak bolýar seni. Şolar ýaly bir şert bar. Indi bular ýaly bolanda bizim Türkmenistanymyz ökde sebäbi bizim Türkmenistanyň watandaşlary eýem 3-nji diktatorlygy başdan geçirýärler. Şoň üçin bizinkiler hem eýem nemäni öwrenen, öwürlük geçmäni. Indi bu kepillik ýa kepil görkezmek. Dil haty zat meselesinde Türkiýe gitmek wiza konusunda temasynda bular nämäni oýlap tapdylar? Bular Türk watandaşlaryny kepil görkezmek oýlap tapdylar. Ýöne Türk watandaşlaryna kepil görkezmek hem aýal maşgalalara, zatlara başar diýär erkek adama. Nädip başarsyn? Erkek adam temasynda känur by anonyrjy bolup durany. Ýöne umumyň Türkiýedäki devlet memuru diýilýän, ýani döwletde işleýän adamlar şu çağırýan Türkmenistanyň watandaşy bolan plany wany ýa-da şoň maşgalatyny, çağatyny, çuwatyny şolar ýaly hemme çykdaýjytyny, hemme zadyny saglyk kepilligine çenli hemme zadyny men özüm alýan, şunu Türkiýe çağırýan diýip çakyr uğradýar. Indi Türkmenistanyň watandaşlary Türk wizasiniň şol kepil görkezmeli, dilhat bermeli diýilen iň aýlganç şertini, punktunu şeýdip bir aýlanyp geçen ýaly etdiler. Ýöne bu aslında biznes. Bu haramzadalar, ýani Berdimuhammedowlaryň çürük haram tohumynyň diktatura rejiminiň haram gazanç etmek biznesine Türk wizasini goşup, şo Türk wizasiniň üstünden sokulşup biznesini etmegiň täze ýollary, täze uğurlary mehruganda bolýar. Indi ýazýan, edýän, soraýan, ýüz tutýan köp. Aýdýarlar, inha olar ýaly çaklyk bilen bolýan bolsa döwletdaga biz inha Türkde ýaşap ýörüs. Türkde işläp ýörüs, okap ýörüs. Türkde ýaşaýyş ruhsatynma, Türkde iş ruhsatynma. Hawa men çağırıp bilýänmi diýe özü Türkmenistanyň watandaşy. Sen resmi ýagdaýda Türkiýede okayan, işleyen bolup bilirsin. Ýöne sen
öz bir tanış bilişine, doğun garnaşyna, hoslarına Türkiýanyň liderini almak üçin çakylyk çykartjak bolsaň bolany. Sen Türk watandaşy edip bilýär onu. Türkmen watandaşlary edip bilen o. Resmi ýagdaýda ýaşaýan bolsaň edip bilen o. Ýöne şonu edip bilersiňiz. Tanış bilişiňize haýyş edip, şoňa söýlen siz Türkmenistanyň getirjek adamlaryňyza çakylyk çykardyp bilersiňiz. Oňam çykdaýjysy bar, nähile çykdaýjysy. Bu ýöne kagazy üzündäki resmi çykdaýjy. Oň daşyndaky bu sokuşluk biznesiniň tarifi nähili, o taýda nähili pullar aýlanýar. Men onu bilemok. Ýöne resmi pullary, mukdarlary men size häzir aýdaýyn bildigimden. 250 çakylyk beren adamynky, ýagny çakylyk iý berýän Türkmenistanyň haýdan bolsa bir watandaşy çağırýan Türk watandaşy şol çakylyk üçin $250 alýar. Ol watandaş alýar. Arada durýanlar zatlary bilenmok, o gurrunlary. Nemeler bar? Bu şirket diýilýän firmalar bar, viza firmalary, viza ýasap berýän firmalar, zatlar bar. Olaram ynsaplasyna gawat gelseňiz $150. Ynsaplasyna gawat gelseňiz. Diýmek, çakylyk öz adyndan çakylyk oňurup berýän 250 alýar. İň ınsaply arada durýan şirket, viza firmasy 150. Ýagny $400 ýaly bir berde dollar hasabyndan çykdaýjy we oň daşyndan lira hasabyndan ýene bir çykdaýjy we Türk watandaşynyň çakylygy bilen Türkmenistanyň viza alyp geljek bolsaň 730 lira, Türk lirasy töwereginde de notariusyň töleği bar. Sebäbi çakylygy notariusdan geçirip iý bermeli. Oňun töleği $730. Ina şolar ýalyky bu sokuşluk biznesiniň täze uğurlary, täze görnüşleri, şertleri, çıkalgalary şundan ibaret mehrumanda onlar. Bu diktaturan komersantlarynyň, diktaturan firmalarynyň täze pul almak, watandaşy bolmak üçin oýlap tapýan zatlary çakylykdan, kepillikden, girewine goýmakdan başga ýene bir zat bar. Olan näme dedi şol türkçesi, türkmençesini dogry näme de bilenmok. Häzir näme şol ýetiýarnama bermeli. Ýetiýarnama berýän, ýagny näme olan ýetiýarnama men şahsy maglumatlarym üçüncü tarap bilen paýlaşylyp biler. Ýagny meniň şahsy maglumatlarymy Türkiýe viza alyp barýanam men. Şoň üçin men şahsy maglumatlarymy üçüncü taraplar bilen paýlaşyp bilersiňiz. Men şoňa razylyk görkezýän diýip dilhat bermeli. Şo gateway diýilýän şol şirkete, viza oňarýan şirkete. Ol viza oňarýan firmada Türkmenistanyna, şo Türkiýe viza oňarýan firmada hökümetiň tarapdarlarynyň, ýagny rejimiň, diktatura rejiminiň tarapdarlarynyň biriniň firmasy bolmaly, bolmasa bilýäňiz Türkmenistanyna para peşkeş onunla da bular ýaly go girdiýi getirýän bir biznesiň söwda görnüşinde haram çüýrük tohumyň nemesini göterýän ýa-da masaj edip berýänlerden başga adamlar goýmaýarlar. Berde gaty köp sokuşluklar bar şoň üçin. Intak beýleki sokuşluklaryň biz üstüne açar. Ýöne häzirlikçe bir ilkinji gysgaçyk maglumat, biz maglumatlary, faktlary, materiallary jemleýär. Şolaryň hemmesi jemläp bolmazdan soň umumy kartina näme? Nähili bir kartina ortağa çykýar, ýüze çykýar, adam ykballary, olardan masallar getirir.
Ondan soň sizin dikkatiniňe ýetirer. Şoň üçin bu temada häzir men şol biziň tejribeli grajdan aktivistimiz şeýle-de habarçymyz. Oğul Azatlyk Radiosynyň habarçysy. Häzirem halkara neşriýatlar bilen işleşip gören habarçy. Ýöne iň esasy aýratdanlygy tejribeli, baýry grajdan aktivist Rozwaýa söz berýän. Rozwaý sen bu Türkiýe wizesi meselesindäki bular ýalyky täze çykýan düzgünlere, bu edilýän, ediljek bolýan sokuşluklara nähil baha berýän? Söz sende. Esselamu aleyküm dinleyiciler, mehriban adamlar. Sesim geliyor mu Devlet? Hawa gelýär. Allah. Men bu arada öz düşüncemi, öz fikrimi aytmaly bolsam, menim üçin bu zatlar bir täzelik däl aslında bu Türkmenistanda bular ýaly sokulşuk, bular ýaly gara bazarda biznesçilik veya şeýle döwlet edarasynda resmi ýagdaýda amala aşyrylmaly bolýan resmi dokumentleri şeýle el astyndan ýani gol altyndan ýani ýa-da bir ortada o araç hökümünde bolýan şeýle gara bazaryň biznesini döreden käbir şahsiýetler üstünden şeýle işler owaldan amala aşyrylýardy. Sebäbi Türkmenistan şol garaşsyzlyk statusyny alandan bäri ýa Türkmenistanyň bütün strukturasy şol korrupsiýa şeýle işlere gönden gönü düşdi bular. Boydan başa sebäbi olar ozaldan asıl arzulary şolda Türkmenistan hökümetiniň halkyň dejekler. Sänem şimdi ende Türkmenistanda ine häzir meselem ýalgyşmasam indi 30 ýyl töwerege bolan bolmagy mümkin. Benim öz çakım çelmiş. 30 yılın içerisinde Türkmenistan'da dige halkın iktisadi durmuş ýagdaýy öňe barýa, öňe gidýär diýip her näçe habar veriş Türkmenistan habar veriş serişdelerinde beýan etseler de ya dünýä öňünde beýan etmeye çalışsalar da perdenin arka tarafında halkın iktisadi durmuş ýagdaýy gaty elbet kyn. Sebäp näme üçin diýende biz şäherin içinden alamyz ýok. Owa ýerinde, yani owa ýaşaýjylaryň durmuş ýagdaýlaryndan veya etraf ýaşaýjylaryň durmuş ýagdaýlaryndan nazar nukdaýyndan alarsak, o ýerde ýaşaýyş gaty elbet kyn. Şo sebäpden hem näme üçin häzir meselem şol Türkmenistandan halk veya Türkmenistan raýaty Türkmenistandan çykmana synanşyk edýär-de daşar ýurtlary. Elbette Türkmenistanyň bilemekmi soňky maglumatlaryny olar öz berýän statistikasy men toşny bilmän soň aýdy diýjekler o 7 milyon 7,5 milyon töwere halky bar raýaty bar diýilýär. Men 7,5 milyon bar diýip men inanamam. Sänem şundende şonuň iň azyndan 2,5 milyon töwere ýurtdaşynda bolmasy gerekýär. Sebäbi näme üçin diýende Türkmenistanda häli şimdi şol işsizlik, paraxorluk, tohum teşlik, garyndaşlyk, tire parazlyk ýaly edaralarda şeýle zatlara ýol berilen üçin Türkmenistanyň raýatlary şol kynansak da özleriniň bütün kynçylyklaryny göze alyp daşar ýurtlara çykýarlar. Şonuň üçin häzir Türkmenistandan çykan raýatlaryň öňüne almak üçin Türkmenistan hökümeti her türlü halk üçin, yani raýatlyk vatandaş, yani Türkmenistanyň raýatlary üçin her türlü çäre ulanýarlar. Yani munyň bular öz ulanýan çäresini halka, yani peýdaly ýa ýurda veya döwlete peýda getirip biläjek ýagdaýda ýa-ni edip görkezjek bolýarlar. Emma arka tarapyna perdenin arka tarapyny seretsen şol vatandaşa, yani raýatymyza hiç bir peýdasy ýok. Gaýtam kynçylyk üstüne kynçylyk döredýär. Türkmen halky bular ýaly kynçylyga näçe çydamly bolan üçin her näçe kynçylyk döretse de halk şonda da şo elinden gelen ýagdaýy bilen şertleri bilen yani hereket edip yurt başına çykmagy synanşýar. Yani çykjaklar, yani meselem Rusya döwleti veya Türkiye veya Ýewropa ýaly ýerlere gaçjak bolýarlar da. Onuň asl sebäbi şol häzir şol özüne belläkeşdi. Soňky döwürlerde Türkmenistan ozaldan şu Türkmenistan vizasiz bir şol halkyň gelip bilýän emesi Türkiýede de ekonomik şert Türkiýede birazjyk gowy bolan üçin
Türkmenistan'ın ekonomikasına yani halkın Türkmenistan'ın hem diyeceğim de halkın ekonomik durmuş şartlarını azıcık bolsa bir koşun koşup durun devlet Türkiye'de iş yardımında da adamlara, rayatlara iş tapıp verip şu käbir şertlerde bir azıcık bolsa ýat yerlerde kynçylyk bolsa bir şert töredik durdu vatandaşlarımız için, Türkiye'dekiler için. Elbette hazır Türkiye'nin öz durumu gatervetleşti. Ekonomik durmuşu, ekonomik siyasi nemesi hem zaten Türkiye'de de gatervetleşti. Ondan sonra Türkiye'de şu bolup duran vakalardan nokta üzerinden alarsak, ona seyretsek yani Türkmenistan eýýäm özünün şu bütün ýurtdaky bolup duran pysykjylyklara eýýäm Türkiýe döwletinden başlap açylyp uğradı öňe. Üstü raýatlar tarapyndan da. Şoň üçin Türkmenistan özüni goramak üçin hökümet, bu Türkmenistan diýip aýtma, hökümet özünün şol alyp baran syýasy we nämelerini terwek ýalňyşlygyny we şolaryň eýýäm halkda negatif bir ýagdaýda şeyle bir halkın gözünde bir şeyle bir negatif derecede dörep başlayan için Türkmenistan hükümeti ne etmeli oldu? Hani Türkiye devleti bilen en sonunda ana şu arkanda koyup şu tüveleme yegenciğim arkadan da olup yegenciğim ben var kıstanma deyip duran. O. Yok onun yüzüne söyledi. Onun bilen ne etti Türkmenistan? Vize sistemini gezdi. Onun için hazır Orta Asya önce belki devletlere vize yoktu. Yeni Türkmenistan vizeli oldu. Yani arkadan günahsı. Olup iki taraflayın yani yeni şol Kara pazardaky biznesi ýokarlandyrmak üçin iki taraply yani düşünşme şeklinde siyasi düşünşme şeklinde bu işi amala aşyrdylar. Buların hiç hasynyň gözünde ýönekeý halkyň durmuş saat ýagdaýy gözünde ýok. Halk ölýärmi, galýarmy bildiren yok. Gepin kıskası da o umuman. Ondan sonra Türkmenistan şu vize meselesinde ozal ben özüme hatta şu 2007-nji ýylda bir Rusya döwletine bir gidip gelenimde ol döwürlerde turistik olarak vize alıp bilýärdik-de welaýatyň e, turizm şu nämelerinden edaralarından welaýat turizm seýahat edaralaryna alıp bolýardy-da. O ýöne şol döwürde de meselem şol bir döwlete gitjek bolsaň ol döwürde de beýleki bir şertden bardy gitmek üçin yani kommersiýa wizanyň sistemasynyň nämesi bardy-da. Indi häzir şol vize sistemasyny gaty erwet güýçlendiren üçin bulam şu halky ýene şol nämede tutmak üçin de bir kapanyň içinde bir ýapyk bir kiletkäň içinde tutmak üçin halka karşı ulanýan güýçleriniň yani özleriniň şol raýatlara, watandaşlara karşı ulanýan güýçleriniň ýene bir görnüşini ulandylar. Munyň ýene bir görnüşi şol indi ozalky welaýatdan çykyp ýönekeý bir seýahatçy görnüşinde çykyp gidip bir ýurda gitmek maksadyň barysy 1 ýyllyk ýa 6 aýlyk olary da ýatyrdylar. Bu şertini de ýatyrdylar. Bu şerti ýatyrdylardan gereğine asyl başga bir şert goşdular. O şertem näme boldy? Haşul ýönekeý turizm we seýahatçy şertini ýatyryp söwdäger o kommersiýa seyahat vizesini girdiler. Ol öz hükümünde kaldı. O zaldan var. Yani ol şol hükümünde kaldı. Indi ol vizeni almak için yine şol ulusal değer biznesler alayması onu yönü ferayet alıp bilmiyor. Veya yönü ferayetler şol kommersiýa vize sistemasına geçip şol vizeni alıp bir devlete gidecek olsa çıkıp gidecek olsa yine de ucupsuzca bölüğünden şol vizenin ucupsuzca bölüğünü ya da şol vizenin belli bir prosentini vize tölenýän töleglerin belli bir bölüğünü göçberini prosent hükümünde yani şol öz üstüne alan komersantlar var. Şeyle ulu tüccarlar var Türkmenistan'da, velayetlerde. O var. Son şolar näme? Şolar öz şol adama göreki öz kepil hükümünde durarak bütün dokumentlerin, pullarını öz harcaýar, ol adamın ol tüccarın näme? Onu akidiýadan notarysyna geçirip ha men şuna pelan manat pul verdim. Owa. Yani mesela aýdalyň $1000 çıkaran olsa çıkacağız, hakiki çıkacağız. $1000 olan olsa diýende misal üçin. Yani son kabeş ya tüccarlar yurt dışına çıkacağın arasında özara lalaşık şeklinde esasında son notarysa gitme, kepilhana gitmezden özür
gepi bir ara kahvelerden yani $2000 pasendi bilen. Ova. Ya 3 yıllık ya 4 yıllık ya ha şu 2 yıllık hükümünde yine özümün ulan maşinim, avtoloğumu ya cayımı kireyine koydum şuna deyip şeyle kepilnamalarla adamlar çıkmana başladılar. Bunu da töreden veya şu şertleri de Türkmenistan'ın hazır ki ene şu arkanda dur ova bir şey birbirinin yüzüne serer. Ova hazır prezident yani ova. Bundan bular ähtisinin bu sistemadan havari bar. Bilýär gepin geçmesi. O umuman o gaty o bilýär. Ondan sonra şular ýaly biznesler ne için Türkmenistan'ın öz içinde yok da daşar yurtlarda mesela daşar yurtlarda ilçhanalaryny yani konsulluklarında amal aşyrylýar. Ne için? Ne sebepten? Türkmenistan'ın Daşary İşler Ministerliği öz ilçhanalarında şeyle bizneslerin e, dowam edýänligini bilen okmy? Bilýär. Türkmenistan'ın Milli Howpsuzlyk Gullugy Ministerligi'nin ilçhanalaryndaky garamagyndaky konsulluklarda oturan kontrrazvedka işgärleri bilen okmy? Bilýär. Bir döwletiniň içerisinde vize meselesinde veya bir haýsam bolsa bir dokument esasında eger bir gara biznes bar bolsa şu gara biznesin gara biznesine gelýän girdejide hökman suratda Türkmenistanyň ýokary wezipesinde oturan raýatlar näme diýär? Alýalar. O hökmen alýar. Şäher olaryň öz buyrugy bar. O öz buyrugy bar we şol esasında da olar şonu hökmen suratda şu biznes nämesin dowam etdirýärler. Mundan kaçıp oturara hiçbir näme ýok. İkinci ýene bir şert girizdiler. Meselem häzir ýene ýaňy ýakynda da Türkmenistan özüniň şol portal neşriýatynda eýem çykarypdyr. Bunu biz eýem bir aý öňünden eşitdik de munyň nämesini düzülip berenini. O ýöne portalda ahir çykardylar näme etdiler? Türkmenistanda çykjak bolan daşary ýurt okumany çykjak bolan ýaşlar üçin Türkmenistan daşary ýurtdaky ýokary okuw jaýlaryny ýörükde ýokary okuw jaýlary Türkmenistanyň bilim ministrligi we ministrlikler kabineti tarapyndan tasdiklanan okuw jaýlaryna Türkmenistanyň ýaşlary gidip bilýär diýip şeýle karary özleri çykardylar. Indi ol ýokary okuw jaýlara ýene kim gidip biljek? Kimler gidip biljek? Ýene bu da yine bir özara bir öz boluşlu öz başlak bir sorak bolup görýär. Bu soragyň jogabam besbelli. O taýda helemele maşgalan çarasy gidip bilen ýok. Veya sen öz hususy näme göre de gelirine ýani ekonomik ýagdaýyna göre, maddi ýagdaýyna göre de gelip de bäde bir başga bir uniwersitet ýa bir tehnikum ýa bir başga bir näme ýaly zatlar okap bilen ýok. Olar Türkmenistan kabul etmeýän, apaçyk aýtdy, kabul edilen ýok. Indi ozalky bundan bir näçe ýyl öňe baran daşary ýurtdan baran okuwçylar, studentler diplomlaryny tasdiklady bilmän näçe kynçylyklar geçdiler. Şo taýda şu diplom tasdiklatmak üçin bir topar bir näçe çykajakdylar. Tasdikladan olaýan ýagdaýynda da işsiz kaldylar. Hälem işsiz gören şol studentler, okuw gutaryp baran Türkiýeden olsun, başga ýerden olsun tapawdy ýok. Türkmenistan bu täze wiza düzgünü bilen adamlaryň hemme tarapyny ýapypdyrlar da şeýle mi? Gowy sokupdyrlar da watandaşa. Bu öňden ahira sokuldu. Bu öňden ahira sokuljagy belli boldu. Aýtdy adamlary şeýle bir kynçylygy gawady da getirdi. Adamlar çykara çykdy, ýol tapmasa da näme diýär? Ene meselem häzir Türkmenistandan ýönekli raýatyň özü eger bir tüccaryň üstü bilen çykmasa da ýa-ni şol näme demen okady? Gataway firmasy o taýda Riza Beýan diýip ýazypdyr da öz nämesinde, internet saýtynyň nämesinde. Emma angadan alyan habar maglumatymyza göre ýa-ni Gataway firmasy ýörete kepilnama talap edýär. Raýatlardan kepilnama veya kepilnama veya kepil. Indi kepilnama bolanda näme bolýar? Sana bir kepil olmaly. Kimdir birisi kepil olmaly. Veya kepil olaýan ýagdaýynda da sen şo taga özüň ýaşaýan öýüňi ýa-da näme goýmaly? Özüňe de işte hususy bir nämeň bar bolsa şonu şo döwlet nämesine goýan ýaly edýär sende. Plus ine sen özüňe bellek geçdiň.
Şo taýda ýazylan şol giden şahsiýetin Türkmenistandan şol şertde de ýani dokument doldurup şol şertde de dokument doldurup Türkmenistandan çykan şahsiýetin maglumaty eýen üçünji tarapy ýetirilýär. Üçünji tarap kim bolýar mesela? Ýokary okuw jaý bolýar, gaýdan bolsa. Ya daşary ýurtdaky döwlet keselhanalary bolsa şolara berilýär. Bolmasa da işlemeni diýe hejam gaýdyp bilmeýän hazır. İşlemek üçin hiç onu alada emeli oturmaga gerek ýok diýdi. Ýa-da Türkmenistanyň şol aňydan gaýda nämesi Türkmenistan Türkiýe veya Russiýa döwletindäki ýokary wezipeli döwlet edaralaryna seniň üçünji maglumaty şolara gelip düşýär. Düşýär. Sana meselem diýe 6 aýlyk vize berdi. 6 aýyň içerisinde şu bolup bize şu raýat hukman suraty izne gaýda aýmaly. Tutulmaly, gaýtmaly. Näme üçin? Biz şuna 6 aýlyk berdik, siz de şuna 6 aýlyk ruhsatnamadan artykmaç bir günem şuna şol döwletde ýaşamana weýa işlemene ruhsat bermemeňizi haýyş edýäsdir. Ýöreto yüzlename berýär. Daşary işler ministri tarapyndan şo ilçhanalaryň ýöreto wekilleri ene ýetdik. Türkmenistan raýaty näme boldy? Düşdi şol ýene gabaga. Ondan başka gidere ýol ýok. Veya meselem haýsy döwletde bolsa hem tapady ýok. Şol meselem Türkiýe bolsun, Orsiýet bolsun. Okumaga geljekmi, ýokary okuw jaýyndan sana näme gerek? Kepilname gerek. Ýokary okuw jaýym sana kepilname berip bilýär, berip bilmeýär. Seni gören ok, bilen ok. Tanamaýar. Hiç haçan kepil bolmaýar. Veya döwlet edarasynda işleýän resmi ýönöke ýaşaýan raýat däl, resmi adam bolmaly. Resmi adam bolanda kim bolýar döwlet edarasynda meselem? Ýene şol doktor, polisiýa, prokuror, bilmem ýene näme. Ýani bu eltip şol adamlar eltip şotak diýerdiler. Ýöne munuň ýolun tapýan veya ýolun tapan bir näçe Türkmenistanlar käse bularyň bizim Türkmenleriň eýem ganyny oturdy. Böyle korrupsiýa meselesinde pul berip ýol çözmek. Bizim Türkmenistanyň kanunda bar. Türkmenistanyň kanunda bar. Pul berip dokument almak veya pul berip ýol çözmek bar. Ondan soň aýak aldygyna gygyrşýarlar. O aýak aldygyna gygyrşýarlar. Yani wagt maňa o boldy, wagt maňa bu boldy. Wagt meni ol hökümet eýletdi, wagt meni beýletdi. Şonuň üçin hazır indi men dogly olarak hazır men sana bir summa meselem Türkiýede bolup duran bu bizneslerin barada meniň elimde bir näme bolman soň ene sen özüň aýtdyň ýa da $250 çakylyk bereni $150 ortaçy aracı näme durany bilmem ýene notarsy nämesi hyzmat bedelleri bar diýen bardyr o zatlar. O zatlar hukman bolar. Ondan soň Türkiýedäki şol käbir şol firmalar Türkmenistan bilen şu Türkmenistan ilçhanasynyň ýani konsullukları bilen hukman suratda bileleşikde iş alyp barýarlar. Bu bir. İki, şol firmalaryň içerisinde firmalaryň özleri görmeli. Şol konsulluk bilen iş alyp baryp bilmese de şol konsullugyň öz adamlary şol firmalarda ornaşandyr. Kukurup ornaşandyr şo taýda. Sewa şol firmadaky raýatlaryň dokumentini akidip äkelýär konsulluğa we ilçhana. Mesele näde çözülýär? Her Türkmenistan islendik bir raýaty hazır Türkiýede bir şirket ýa bir firma barmyş diýsen şo taýda bardyr şular. Bardyr şo taýda. Muny edenem özümüzünki, etdirýänem özümüzünki. Munyň başynda duranam, hana arkaňda duranam. Bir-biriniň ýüzüne seredip gülüşip durlar. Hana başynda duranam şonuň özü. Ine mesele nereden çykýar döwlet? Sağ ol Razy. Beren maglumatlaryň üçin köp sag bol. Ekranda olanlar onlaýny söz nowatyny biz riske berýär. Riskin aýtjak goýjak zatlar näme? Risk söz sende. Assalamu alaikum Döwelder. Assalamu alaikum Razy baýagy. Assalamu alaikum
Türkiýede ýaşaýan eziz halkyma men diýjek zatym Mustafa diýjek. Geçen gedem kaldy. Orta Asya kargosu ayak aldyna zat taşıya. Ayak aldyna. Näme sebäpden taşıya? Etleri taşıya otyr. Türkmenistandan gene et bar. Türkmenistandan et gelip otyr. Bäri. Onu ýa-da taşap durýsun. Türkmenistandan türkü et taşaya şeyle mi? Awa et gelip otyr. Et gelip otyr. Olan vanny düşýär. Bulan barsa, bulan hemmesi göççatyk Van'da bulan skalatlary. Kopsun skalat Van'da. Van'dan soň bäri dağaly. İstanbul'a. Mustaqov. Bärdem çilmap gitýärsiň. Çilmap gitýärsiň. Bu Merdan Mustaqov şeyle mi? Mustaqov, Merdan Mustaqov. Bunun özü şu Mustaqov diýilýäniň özü konsulhanada işleýärmi ýa-da işleýär. araçy firma mı? Danışmanlyk şirketi ýa-da? Yo, Mustaqov o konsolsu işleýär. Bunun kargosu var. Orta Asya kargo. Bu hem sonra işini işleýär, ýa-ni bilen biznes edýär. Awa. Up kargo hem bapda. Zolotaya korona kargosu hem bap. Ola gözü görünmeýär. Zolotaya korona diýene ol halkara pul Western Union ýaly pul iýerme hyzmaty gözü görünmeýär. Korona diýip bady. Şoň belki nemesini bir franchising şahamçasy ýaly hereket edýändir. Şonun nemesi firmasy, şo firma dokument tüzülýär, şo firma. Men gözü görünmeýär. Men öň Türkiýe wagtym duýmadym. Bu Atawatan Türkmenistan mı? Atawatan bir zat var. O näme? Bir firma var, Atawatan bir zat diýip. Onu men bilemok, gyzyklanamok da. Atawatan danışmanlyk mı? Atawatan Türkmenistan mı? Şolar ýaly. Danışmanlyk. Mustaqow'unky däl şol şeýle mi? Bilemok, toşny bilemok şonu. Aje Türkiýede kargoçu İstanbul kargo bolsa, hemen şomuna çatyk bu gitipdi. Munun bir tane Orta Asya'da kargoçusu var, Türk. Mustafa diýerler onun adı. Mustafa. Olan bir ýaşy 50'den geçen adam. Noyabrın 15. noyabrda giden kargolar var. 15. noyabr, 25. noyabrda. Şu noyabrda opşy giden 4 tür kargo. Şonun dengarpy yok. Halkın kargosu. Nämemiş? İçinde çilim çıktı, kamsal edildi. Öyle emmese kopadan ben eşim boşa kovuzatlar gitmiş. Kopadan kovuzatlar yok içinde. Padaşlı zatları. Ulu pullu zatlar. Kalan eşik bilen küçük zatlar bat yerler. Bunun içinde yoldaş ihtiyar var iken, Aşgabat'ta Aşgabatlı kız Sari ve Gülşat var iken. Onun içinde Eyli var. İkisem arkada ikisem Şubat Porsche'da gezdi. Porsche'ya kaçırdılar. İkisine. Porsche'nin kargoları var. O taydan bir maksatlı bir oğlan var. O maksat daha şoğuzlu oğlun. Öňem Türkiýede wagty eşitdim. Bulan itiydi. Agentiydi. Yegenlerin hem şu Polşa geçen pullarım şo näme etdi o anlarda. Yani ýene bir iki sene oğlanlar bar. İstanbul'da ýene birisi var. Lewaply birisi var. Men oşun toşny anyga ýetjek men onu. Be anlarda bolsam men ýeterme onu. Anyga ýeterme onu kim bilerim men onu. Ona bir garyndaşy bar. Ola giden pul çıkarışıyor değiller şu vat.
Porsche. Aquatir. Bular Polşa puli vermek bilen meşgullanýar şeýlerämi ondan? Ova. Orta turan Mustaqftu ortada. Konsols Mustaqftu ortada. Be? Hemmesinin içinde Mustaq var. Türkiye'de kontrol yürüten Mustaqov. Mustaqov şonu hal ayrı plan oklar. El plan oklarken. Bulanı hemmesini bilýär. Biz senden bir daha sorayan, bağışla soracak da bir gurrun şular ýaly guluma degdi bolan şu näme derejede şu hakykata gawat gelýär. Bir adam 15 milyon pul uğurlap, döwletin halkyň pulunu uğurlap Türkmenistanyna Türkçe çıkıp bilermi? Şunça ulu pul bilen. Ya ben o işe beni karıştırma. Beni karıştırma o işe. Onu vakti gelir. Onu vakti gelir. Vakti gelir. Onu beni karıştırma o zatlara. Böyle. Onu vakti gelir. Vakti gelir onun. Saat gelir. Hemen alacağım. Kuryerler var. Kuryer. Motor kuryer. Yok şu Mustaqov şolar ýaly gudroty güýçli bolsa diýen şol kömek etmedim ki şolar ýaly 15 milyon 15 milyon çıkarıp bilýän bolsa uğurlap mesela talap döwleti halky sana aýtdym Türkiye Türkmenistandan Türkiye gelýän zat bolsa Mustaqov pon eli bar hemmesi %100 Onun Mustaqova söwüniň bilen Mustaqova kesek umrunda değil. Alçık atanyň bile peýdasy ýok da. Yok. Peýdasy ýok. Men peýdasy ýok onda. Hemmesinin eli bar. Mustaqov sadece bular özüm şeýdi maňa garşy propaganda ediň diýip biler. Mustaqov'un adamları var. Türkiye'de. Türkiye'de adamları var onun. İmminli adamları var. Yenç gidiyen. Öldürüp gidiyen. İmminli adamları var onun. Öldürüp yenç gidiyen. O gizlaptı. Mafya. O çisti mafya. Onu hiç kim tanı? Sözünüzü böldüm. Bağışlarsınız şeylere bir yağday var. Yani onlar adam öldürýär Hudaýyň pilim ol kim ol onlar ýaly nämedir ýaly pilin şahı mı diýen bir söz vardı. Aslında aýtmalarym dälinde barçy gaýtdym bakarlary zat edip. Ýöne prosto diýjek bolan zatym mesele şundan ibaret. Şol döwletiň ýa-ni şol menen haýdyşmer ähli strukturasy, ähli ulgamlary şu korrupsiýa bilen ornaşyldy. Şol korrupsiýa sistemasynda düzüldi ol söz sistemalar düzülende de. Indi şu Türkiye meselesinden ýene gelsek, Türkiye meselesine gaýdyp gelsek, Türkiye'de şol bar bolan şol kargolar diňe bir adam däl. 10 adam kargo bolsa da şolaryň hemmesinin ýükü şol Türkmenistanyň şol gümrük nokadyndan geçýär serhedinden. Şol serhetden geçmek üçin görete bir adam şonuň üçin tutulýar. Şol işi bir adam kurtit etmeli. Kurator bolaýmaly şol işi. Hökman suratda. Son şu taýdan şolar aýdýarlar. Özleri şolar zakas berýär. Meselem Türkmenistanda näme gıtçylyk bar bolsa aýdýar. Türkmenistana şu zatlar köprak getirin diýär kargoçylara. Şeýle zatlara biz ruhsat berýäsler. Getirin o halk nämesin zadesin beýtsin. Şeýle käbir kargoçylaryň ondan soň olaryň ýanynda ýene ýankyşa sizin hemmäňiziň belliýetiňizde şahamça ýaly peşkalar emele gelýärdi. Öňüne gelen özüm kargoçy bolýar. Ya pul perewod ede ya kargoçy. O öňüne gelen o adamlaryň kapysyna gidiyor, çöplep, maşin tutup alıp eneme kargo bilen meşgullanýar. Şonu seýerde otursan şol öz meşgullany olam eltip birine bere. Yani ýöne kirayatyň ýükü bir adam gelip 3 adam ýelinden geçipdi. Türkmenistana barýanty. Ýene bir tarapy var. Şeýle bir ýagdaý var. Şol kargoçy diýilen haramzadylar ýany ýakynda da näme ikinji geze kulağıma gelip diýdi. Şu ýöne kirayatlaryň koy veren koşlarının içerisinde mesela ayakkabılar koy veren nasıl ayakkabılarını şeyle ayakkabıcı ustalarıyla dil biriktirip şolarıyla o şol ayakkabılarının içerilerine mesela ene berden Türkiye'den kızıl mı
veya mesela başka bir nämelermi geçirmeli däl zatlar mesela e, biznes, kara biznesin içerisinde olan çilimleri, söküp Paketler, paraşok. paçkalarını, o zatları şu ayakkabıların içerisine ya e, Türkmenistan rayatlar öýlerini özlerine koýberýän öý hojalyklarynda gerekli zerur olan öý goşlaryndan mesela kir ýuwulýan maşin, gapçana ýuwulýan maşinlerden ikinji ellerini, avatraklaryny täzesini alyp bilme, ikinji ellerini alyp koýbersen, şolaryň içine çelip söküp o şeýle kara biznes edip duran kargoçlar var. Bunu da hökümet istiqsamy şol seredim şol näle bolýar? Bolam şu Türkmenistan gümrük şirket nohoruna baranda häl Türkmenistan içine girmekde şo taýda näme bolýar? Ýa-ni maşin barlanýar. Eýem bärden giden zat aňryk baranda dem eýem aýdylýar. Şo taýda barlananda näme bolýar? Ol baran ýük, şol ýüktüň içinde näme çyksa şo ýük komple kompensiýa edilýär. Kompensiýa edildi näme edildi? Meselem bir ýerde ýakylanny gören ok hiç hili. Veya Türkmenistan'da yetimler Onlar köşkleri yakana da o. nemen yakana ama. Kaneşne ya da şol mesela hocalık öy koşları olan encamları akidip yöreýte şol döwletiň hasandaky keselhanalara veya garlar öýüne teslim eden oklar, beren oklar. Näme diýär? Şo gümrükde oturan haramxor, paraxor, haramzadalar özleri öz hasaplaryna geçirýärler. Bahana kagaz ýüzünde kompensiýa edildi. Adı ne belli. O ne belli olsa da veya şu Türkmenistan'a girizilmeli değil, qadağan edilen yük Türkmenistan serkat çayından bir kanun yağdığında geçirilmek istenilende Türkmenistan'ın gümrük kolluğu işgalleri tarafından bağlanıp ele geçirildi değil ya. Yine şeylelikle yankı ne böyle yankı yük ele geçti. Mesela bir kamazdan 5.000-6.000 dolarlık yük gümrükte ele geçti ne böyle? Yani yüklek ekiden kargoçuyla angırdakla paylaşı. Al sana 2.000 kalanı bizim diye. Düşündüm şu yükün pulundan 2.000 sana kalanı bizimki. Biznes bular yani diyorlar. Ortada yine kim yani ya? Yönükey zat koyuveren. Hizmet çekip iyilin kapısında o yerde bu yerde. Onun bunun enesine atasına çağrısına seyredip gören yine yani yönükey rayattır yani. Yani bar bolyan mesele şu. Yani ata da gelelim. O ata vatan diye yani o ata vatanı bir nemene burcak oldular. Yardıma düşen olsa dernek neme mi? O şular yani bir zatlar Türkmenistan yöreti öz şol nemes tarafından o burcak oldular. Gepin kıskası bular yani işler katı ken amalaşırlık bilen dinlesen zadesen o izarlasan o dineyinde o tada kargona dile getir oturma gerek yok. Şu Türkiye'nin içerisinde bir yerde bir resmi olarak yağdaydı bir küçücük bir işhane açıldan sonra şuların bazı Türkmenistan'ın İstanbul'da konsulundan havasız iş yeri açılan ama açıp işlediğimi bilmeyeler. Yani iyi yönetmeyi Türkmenistan'ın şu İstanbul'daki bağışlarsınız İstanbul'daki pitch house'ların bazısı kim bilen ara bağlanışıklı Türkmenistan'ın konsuluğuyla ara bağlanışıklı. Bazı sözler özlem şolu ayda öýüne de gidip gelýärler, ýylda küçüldek ova. Hatta şol özünün şol pitch house'a gelip giden raýatlary ýöreýte şu özlerinde hopsuzluk üçin goýulan kameralardan, o ham kameralardan şol Türkmenistan'ın öz döwlet edarasy tarapyndan takyba alynan raýatlary şo ýere gelip gidýän, kimlerle gelip gidýän veya Türkmenistan'a gelin gyzlar şu taýy kaýsy Türk bilen bar ýa oturup iýip içmene şolaryň barçy gizli bir ýagdaýda ýa-ni näme geçýär Türkmenistan hökümetiniň eline. Ulu bahana näme? Şol Prostoska banka şo taýda dinlenýän var. Kaneşli elbette var. Sen yoktur diye fikir ediyorum. Ben aktivistler o taýp baryp çay çöreýip taýda Hiç gurulmsuz. Şonun için şol Türkmenistan'ın şol yörete şollara işleyen döwlet edarasynda gulluk eden hizmetkarları yılda näçe gezek bolsa baron gaýdýar, näçe gezek bolsa da şolar öz adamlaryny şo taýda getirdi ben bilýär. Hazır İstanbul'da Türkmenistan'ın en görgülü edaralary haýsy konsullukla birlikde. En görgülü edarlar pitch house'lar. Bir, iki, şol belli kargo kalanları olaryň peşkasy, ýani hizmetkary. 2 ya 3 ulu kargo var.
Kalanları olara hizmetkâre. Bitti. Yine mesele nereden çıkıyor? Indi Uluzbay bağışlan sözünü kestim bular men sizin biraz. Indi onu geçtik. Konsolosluğa şu an 2000 lira al pasportta. Bir peçat 2000 lira alıyor. Bana canlaşan Türkiye'den canlaştım 2000 lira alıyor gelir. Uzatma Näme pasport. üçin 2000 lira alýar? Uzatma pasport. He, uzatmak üçin. 2000 lira. Niye mi? 2000 lira bu. Niye mi? 100 dolar. Niye ben alıp dursunuz size 2000 Bir lira? Muhammed falan gazmasın bir adet doldurmalar risk ne hattın aydan. Böyle onu geçtik. Yurttaşını geçelim. De Türkmenistan'ın içeri işlere geçelim de. Eskerlere geçelim. Nazar sana aydiyan ben. Bağlı senin Dubai'den gelen 3 yükün vardı. Dubai'den gelen yükün 3 yük. Promzonotke skadına düştü. Ağrı duran esker vardı. Sabajcın esker. Şonu aşağı el galya yükün aşağında. Düşýän elinden yük düşürünce oğlumların el değil ya. O eskerin ece kakasından 500 dolar soraptılar. Gips etmek için. Näme şu Türkmenistan'ın nämesi qutardym ya eskerler için. Sançası poliklinikası yok mu? 500 dolar sorapsınız ece kakasından. Can ettirttiniz. Onu 500 dolar uğratma bolup bir çağası için. 500 dolar gips bolar mı? Esker sizin boynu, hökümetin boynu o esker. Yatir. 500 dolar uğraşıplar. Näme sebepden soradınız, aldınız sizler? O esker hökümetin boynuna. Hökümet cevap bermeli ona. Nazar selama. Sinan sen özün şuna näme başladın? Promzon skaladyňa bas senin. Bilen oturanlar ama mesela Kustrovkan bilen alkışlara garuldy oturan. Alkışlara öň arkadan bol basyp gelenler. 2000 watt beren malik olaram. Men düşünemem. Burgun skaladyň bir gün ýogam ol gider senin bu geçişinden gitsen. Skaladyň kan näme seret? Daşda çöwrüň näç kamera goýsaň goýay. Serda sen bilen okmuş zatlary. Sen bilýärmi? Şo wagtdan Nazaryň özüň şoföri bar. Jaň istir. Nazar sen näme diýipsiň oňa? Näme? Aýdawyn, sen gönderiňe diýipdir. Orada edin özüňiz için. Maňa şu zatyn jaň istursun diýip. Şoföri gyýypsyňmy? Asa şoföriňe adama gynanjak adam da şu wagtda näme gynantyr şu çağa eskere ben düşünmedim. Onu geçelim. Ýokarky eskerler näme saklap için soğukda, doňçulukda, dağın üstünde. Özüňize götüpokla ministerlik näme barýaň, sporda barýaň utaýa. Bir ses edende gidýän ılgap algap. Eskerler doňupdy soğukda. Näme bolar şuna sizler eskerlerim izdivat et başladyňyzmy çağlary. Öňkü haramkor diýsen, haramkora bütün eskerleri hozçat et koydu. Mal etak, doňuz etak, böwürmek iktirýärdi. Sizler açyk öldürüp başladyňyz soğukdan çağlary. O çağa ýokary oturan çağa bilen näme bolýar soňunda?
Näil keseler dorya. Sizin sançasınız hiç adam yok ha. Sançası. Yok kaldım da ministerство değişti şolan. Organı değişti. Hı? Bağışlan, men ýekeje bir goşjak zadym bar. Eger mümkin bolsa risk Buyurun. sözüň böldüm. Bağışlarsyň inim. Men şol size bir gysgaçyk bir iki agaz ýene şu wize meselesinde bir aýtjak zadym aýdyn. Ondan soň eger mümkin bolsa maňa ruhsat berseňizer men şol balnoýum bilen birazjyk meşgullanaýyn eger gaty görmeseňizer da. Bolýar. Şeýlerek bir ýene bir maglumat berjek. Şu meniň şu gün kalan maglumatyma görä indi mundan soňra meselem şu 2023-den soň Türkmenistanyň şol sport we turizm ministrligine değişli bolan vilayetlerdaky ýani şu filiallarynda vilayetlerdaky bölümlerinde meniň duýduguma görä hali resmi olarak men hiç hili elimde bir resminama ýok. Elbetde munyň üçin men hazır elimden geleni edip şu resmi edaranyň adamlary bilen şonun bu suutnamasyny tapjak bolýar. Eger hakykat mi ýalan mı? Munyň esas meselesi 2023-den şu 2023-ün mart aýynyň 1-den başlap ýa-ni şol velayet siýasat bölümlerinde artık mundan soňra daşar ýurtlara gitmäne ve okumana veya gitmäne tapa diýip siýasat wizalaryny bermekliginiň hökümlügini ýatyrjaklyklaryny aýtdylar. Şu hökümü ýatyrjaklar. Daşary ýurt barada. Emma Türkmenistanyň içinde, Türkmenistanyň öz içinde velayetdaky bar bolan ol ýörükde taryhy ýerlere gidip gezmek ýa-bir o taýlarda bir wagtlençe diňje almak ýaly kiçik mesele işleri boýunça ýene şol velayetdaky siýasat edaralary bu işleri alyp barjaklaryny dowam etdi. Emma diňe daşary ýurda şol mesele boýunça ýani şol vilayet siýasat edaralary daşary ýurtlara okumana veya gitmäne berilmeli olan vize meselesindäki hökümlügi güçsüz hala geljek diýip eşitdim. Ve hal elimde resminama ýok. Muny da ýeride şol Türkmenistanyň ýörükde döwlet edaralarynda işleýän ýokary wezipeli adamlardan arabanyşyp gurmaga synaşan elimden geldiğine edot. Eger bardy geldi alıp bileýsem şu resminama hakykatlygyny tasdiklady bilsem onda muna men şu efirde gönümen halkyň dikkatyna ýetireriz hökman suratda. Bu da näme bolýar? Ýani ondan soň ýani giddi diýjek bolýan ýene şol Türkmenistanyň daşary ýurda çykjak bolan raýatlaryň ýene ählisiniň barsynyň ýani şol doldurmaly veya etmeli işleri veya şolar dokumentlerini seyretmeli olan da yine nire seyrediyor. Bunu Aşgabat çözüyor. Aşgabat'ın çözme için ne edeceğim? Bunu görüp de bakana bilen yine halsizlik o protokol kullanmakçı veya şol yani paraforluğa başvurmaktır. Paraforluktan beteri yani şol yine halsizliğin oçurumuz, novatımız gelmedi, eğitmedi, beytmedi. Yörütü şeyle bakanlarla halkı devam etmek, izine serpiktirmek yani o siyasi iç politikasını yöredip duranını o en üstaydan anlasak bolýar yani. Gündem ruhsat etsenizer, katılmanlar men bir öz işim bilen bolsam eger mümkün bolsa. Ulakan taňryalkan, rozaýaka, Taňryalkasyn Size de salaman olun. Taňryalkasyn efirinizde hemmeňize can saglyk arzu edýän bolýar. Riz konu özüň jemlek goýbar. Bir sagada geçirmäli eken. Şu zatlar, şu aýdyşym ýene Serdaram Emet okum bilen başladyň eskerlere gününe goý. Soğukta oturguzma. Normal pitas etdir. O çağanın eli düýle eline gips etdiğini Huda bilýär. 500 zor bela bolama 500 zor bir gips. Senin tohumun ve senin tohumun yüzünden bolça. Dayzanyň ýükünden bolça, bilýärmi? Äri näme dayzanyň näme ikisi bir zat şu. Şu ýükün yüzü çağan el düýildi. Şu zatlar böyle. Sazı oldu risk kızılın gımmatly maglumatlar berýän goşan ilgin mähbetli işlere senem şu
Ýewropadaki resmi işlerini tamamlap has işin goşularsyň, gatnaşarsyň diýip garaşýan netip bolsa, şu garlar, buzlar aýrylandan soň netip bolsa diýdarlaşýar sen bilen. Taýja bol, taňar ýalkasyn. Nesip bolsa. O mehriban doganlar, şuňky efirimizi şuň bilen jemleýäs. Bizim bugünkü efirimiz Türkiye wizasy bilen baglanşyklydy, ýagny Türkmenistanyň watandaşlarynyň Türkiye wizasy nädip sokuşluk biznesine öwrüli, şoň bilen baglanşykly. Wiza üçin täze şertler, talaplar, halkyň talanmagynyň, halkyň zulüm astyna gysylmagynyň, basaş edilmeginiň hemme tarapynyň yapılmagynyň, gawalmagynyň, burçaga almagynyň hemmesiniň täze tiltimleri, ýollary bilen baglanşykly. Tejribeli grajdan aktivisti Rozova, şol ruwatyňda da habarçy kärdeşimiz Rozova we bilşiňiz ýaly aktivistimiz Bermuhamedowlara garşy biilini guşap şolon jenayetlerini bütün dünýäye ýetirýän risk bugün biziň göňe elimizde mehman bolurlar. Rozova'ya da riske de ullakan taňar ýalkasyny köp sag bolun. Yeneki efir duşuklamda çenli mehriban doganlar, Allah ýarňyz bolsun. Hemmeňize ullakan taňar ýalkasyny habarlaşyp dursunuz, gollap dursunuz. Allah kuwat bersin. Esasy köpçülük eklenç gözleginde. Şoň üçin düşünýäs, aýyby ýok, arkaýyn bolun. Efirleri göňe alimler alyp barmasaňyzam, biziň ruhumuz, yüregimiz, bedenimiz hemme zadymy siziň bilen nesip bolsa hereketiň baştabyna gelersiňiz. Bilelikde hökümetimizi gurup, bilelikde watanymyza dolanmak nesip bolsa. Indi şu taýda kelamyň bir komentariýalary bar. Şonum halk köpçüligini okap berip jemlejek. Türk firmalaryň çakylyk haty bilen 2000 dollardan gowrak çykdyjysy bar diýe şu wizan diýe kelam dowam etýär. Berim gökden ýol ýatar diýipdirler diýe, parahorluk, korrupsiýa diýe, şoň bilen bular ýöredýär hemme zady diýe. Gaty dogry. Ata watan habarlar, saýlanan habarlar diýip nirede eşitdiňiz, saýlap habar berýän döwleti gördüňiz diýe gülkünç diýe. Bulan hemme zady gülkünç. Awa kelamjan, sen hem eliňiziň dert görmesin, köp sag bol. Awa toýuňda aýtsyn, komentariýalar üçin, goşandyň üçin. Mehriban doganlar, yeneki efir duşuklamda çenli. Ertirem bir nesip bolsa bir efir etmekçi. Russiýaň Premier Ministri, Russiýa Federasiýasynyň Premier Ministri Türkmenistana geldi. Esasy bärde görüşüljek bolýan mesele inni sanksiýa sebäpli Russiýa öz tebigi baýlyklaryny esasy müşterisi Ýewropa ýurtlary bolansa Ýewropa satyp bileno. Şoň üçin bärde Erdogan tilkilik edýär. Erdogan we Azerbaýjan tügeleme bir-biriniň Aliýew bilen Erdogan kemgalar ýalylar. Mekirlik her hili sapalak bilen bular şeýle teklip edýärler. Russiýa Türkmenistanyň tebii gazyny Azerbaýjanyň we Türkiýanyň üstünden Ýewropa çykarýarsa, gelýär seňem gazyny bärik ber. Seňem gazyny şutaýdan geçirilýärler. Ýagny Erdogan, Aliýew we Berdimuhamedowlar Russiýa ýagny Putin'e we Putin'in adamlaryna, rejimine şeýle diýe, siziň gazyňyzy biz satyp bereli, biz arada duraly, biziň üstümizi bilen sat. Ýagny bular
sanksiyalan embargalan daşından aylanacak bolýarlar. Ünüştaýda men bir zat aýtjak bolýar. Ertirki efirde nezip bolsa jekmejik pikir alşar, taýýarlyk görüň. Nezip bolsa men ştaýda bir zat diýjek bolýar. Ne käbir gurrunlar wa käbir dawalar, jedeller wa plan ýurdy golloýa, plan ýurduň adamsy o ýurtlara garşy bu ýurtlaryň tarabyny tutýar. Hawa öňkü döwürde ýurtlaryň belli bir syýasaty, pozisiýasy bar. Häzir olar ýalyk däl. Häzir pulun peýdan pozisiýasy bar. Pullarlar biznese edýänler olaň watandaşlygam ýok, olaň ýurdam ýok, olaň milletem ýok, hiç adam ýok. Olaň dini, imany, pul, para. Şoň üçin häzir uruşda Russiýa bilen Ýewropa, Ukraina garşydaş bolup uruşýan ýalar. Şeýle görnýär. Görnenler. Aslında bu taýda biznes edilýär. Bu biznesiň içinde gün matarlar amma, Russiýanyň içindekiler amma, daşyndakylar amma hemmesi ýöne kim itkiçekke? Bolun kime bolýar? Gynansalam hemme ýurtlardaky halka bolýar. Ýewropada da kösenýän halk, Russiýada da kösenýän halk, Orta Aziýada da, Merkez Aziýada da kösenýän halk, Türkiýede de kösenýän halk. Pullarlar kösenýärmi ýok? Pullarlar has köp pul almagyň, owurlamagyň aladasyndan. Şoň üçin uruşlaryň diňe baýlara bähbidi bar. Şoň üçin plan ýurdu tutýar, plan diktatory tutýar, olar ýalyk däl. Hemme owurlar, jümleler bir-birini gollaýar. Olaň milletem ýok, watandaşlygam ýok, olaň ideýasam ýok, hiç adam ýok olar. Owruny gollaýar. Kezzap gollaýar, maşenik gollaýar. Boldy. Şolaň haramlan özara saýuzy bar, özara dilluşy bar, özara oýunlary bar. Biri gow bolan bolýar, biri erbet bolan bolýar, biri araçy bolan bolýar, töwellaçy bolan bolýar. Ýöne hemmesi bilelikde pul rýalar. Şoň bilen baglaşykly Russiýanyň gazyny Türkmenistanyň üstünden, Azerbaýjanyň we Türkiýanyň üstünden Türkmenistan bilen bilelikde bärde Türkmenistany ulanýarlar, ulanjak bolýar. Türkmen gazy gidýän ýaly dip görkezjek bolýar. Olaram arada gazanýar. Bärde parakorluk bar. Halkara korrupsiýa bar bärde. Bulara minni görýäňa, bular inni Erdoğan şeýle de halkara oýnap gören korrupsiýada. Aliýew bilen Berdimuhamedowlaram halkara korrupsiýa ligasyna çykarjak bolýar. Siz halkara korrupsiýa ligasyna çyksaňyz, siziň 3-nji diktatorlygyňyz serdardan soňkular zatlar garantiýa. Size hiç kim istat diýip bilmeýär. Halk näçe tolgunsun, halk näçe näýleligini güýçlendirsin, tapawuty ýok. Siziň üstüňizden pul gazanýan güýçli ýurtlaryň syýasatçylarynyň saýlawlaryna, şolaryň deputatlarynyň saýlanmagyna sponsor bolýan firmalar, biznesmenler sizden gollaýar, siziň hem arkaňyzda durýar. O taýynyň syýasatçy size istat diýilen ok diýip Berdimuhamedowlary halkara korrupsiýa ligasyna çykarjak bolýarlar. Başararlarmy? Başardarmy? Başartmazmy? Ertir nesip bolsa şu temada pikir alşar. Onu ertirki gün ýalymyza çenni mekrowanda bolýar. Allah ýaryňyz bolsun. Saglykda görüşelim. Kelam ýene bir zat ýazdy. Kelamyň soňky kommentariýasy bilen jemleýän. Täze uğurluk etjek adam köýüne halypa bilen işleşmese nädip uğurluk etsin? Ömrüň uzak bolsun. Denem çüýleýän tugulum. Ömrüň uzak bolsun. Ona näme mahraman bolýar? Ertirki Orslan öz gazyny Berdimuhamedowlaryň üstünden Ýewropa allow bilen
satmaga synançyk etmeginiň başa barmajagy. Muň minuslary, pluslary, bähwitleri, ziyanlary, peýdalary şular bilen baglanşykly. Bu synançyň soňunyň näme boljagy, kimiň bähwitine boljagy bilen baglanşykly. Erteň netip bolsa pikir alşar. Ýagny şu wagt Türkmenistandaky Ors delegasiýasynyň iş toparynyň iň esasy maksady şu. Berdimuhammedowlary halkara korrupsiýa paraxorluk ligasyna çykaryp sanksiýalaryň daşyndan aýlanmak, sanksiýalary değişmek. Başat bilerlermi? Ertir pikir alşar. Kim nähili pikirde? Ertir gelin pikir alşar. Onna ertir ki efirmede senni Allahy ýarňyz bolsun. Saman diýinçalyn. Görjüňiz gowy bolsun. Şöyle biziň elimiz halkyň eli, halkyň täze döwrüniň, täze öz halkyň häkimiýetiniň, halkyň hökümranlygyny başlajak geldi. Şoň üçin gowy diýençiňiz alyn, taýýarlanyň, kelläňizi durlan, görýäňiz Allah jandan aýlany, hemme zady yerli ýerine goýup, aýyl-saýyl edip, arasalap, düzeldip, päkläp gidip otur. Allah tawşyrdy. Ýene-ki efirde uşuklamada çenni, ertirki efirmede çenni. Hoş wagtyňyz mehriban dolanlar. Sag bolun, saglypda görüşelim.